Hoş geldiniz kardeşler. Esenlikler oldu ile. Bugün yine de bir temanın üstünde dur geçmekte de kardeşlerden ondan yurttaşlara da bu temanın üstünde öz düşüncelerimi de fikirlerimi de neden gelip çıktı ve halkımız taraftan haklı mı, hayır tarafta haklı, hayır tarafta haksız. O hakkında birazcık görüngeçlik ettik. De arada medyada dinleseniz Rus medyasında diýýärdim, Russiýa medyasında bardyr. Sesler döwrüni ida getirmek. O döwür bir güýçlüdür. Dünýä bizden gorkýardy, sandyrýardy, adymy eşitende. Ondan soň hemmemiz işlidik. Un arzandy, et arzandy, hemmeler el yeterdi, işimiz bardy, gaýgymyz ýokdy. Şonuň ýaly bir näme diýip. Çünki Taýyr döwrüni bir ýatlama, ýaşy ýatlama hökmünde bir öňe itelýän bir näme bar-da, düşünje bar. Indi Taýyr döwründe ýaşap gelen adamlarym buňa azyk ýykyn edip bilýärler da aýny. Olaryň ýykyn etmene bir tarapdan hakly bolýan ol adamlary, ýani täze işleri bardy, güýçleri bardy. Uloglary ýokdy. Ýöne näme diýedim, garny tokdy, gündelik işi bardy, daýy bardy, bir önde bu näme daýjak. Ýatyp turup näme derýär bir aňyr baş çaý bolmasa da jaý bardy. Indi şol nostalgiýa diýerler da rus dilinde. Şo döwürleri özleýärler ýani. Şo döwürler ýene gelsin. Bilen işimizden bardy diýip. Ýene de birikse Russiýa bilen güýçlü döwlet bolar, işimizden bolar. Russiýa diýdi. Ýa-da Taýyryň başga ýerlerine gedelençlere gidip biler saatlik. Şonuň ýaly nämäni? Arzanjak gidip biler, töwkalar berilýärdi diýip. Bir özlerini görüp bilen taraplaryny emet ýalarda halk köpçüligi. Özenýär diýär şoňlar diýerler. Indi meňe bu hakda azık düşünjem bar. Kardeşler, azık soňrak dillere bir söz bersek gaýtyn gaýyn o zaman mümkinçilik bardy. En soň özüm öz düşünjemi emet geçer, aýdyp geçer. Arslan kardeş buyur. Sağ olun Merdan kardeşim. Esenlikler, ildeşler. O şu gen neme dediler de bizde de tanış bilişler zatlar. Esasen hem yaşlı ulular şoň ýaly. Ors döwrü gowutdy, ýene näme diýip bir gara iş beripdir de orus ellerine. Onu hem öz yurdunda beripdir de mesela. Düşünüp görün. Şoňa da gowutdy diýerler. Bu derece düşüklüğe gerek yok diyecek bolýan ildeşler. Öz yurdumuzda başka birisi gelip bize iş verse o döwre gowutdy diýmeye gerek yok. Indi seredin şeýle bir taraplary var. Ya bir gözümüzün öňünde bolup geçen çağalymyzda ýatda galan ýerleri var. Aýdyp beresim geldi. Mesela bizim ildeşler ors döwrü, etser döwrü gowutdy diýdiler. Diňe gara işte işleýänle gow diýerler. Şu işi bolanın yerine, yani Merdan kardeş sen belep geçtiğinizde o taýny. Emma şu taýlaryny aýtmaýarlar. Biz orslar ýa esser döwrü opşy banyada ýuwunatdyk. Öýümizde banyamız ýokdy. O ýaz gelse meselem näme duş gurýas, duşa suwa düşýäs. Indi banyağa gitmek geregi ýok. Bu sözleri meniň meselem daýlarym, emeklerim, şolaryň aýdan sözleri kulağımda da şo döwürlerde. Emma diýmeýärler, öýümizde ne bir telefonumuz bardy, ne doğru düzgün bilim alatdyk biz. Diňe gije gündüz mal baktyk, paxta ýygdyk, iş işledik. Bu zatlar beýle durmuşda ýaşadyk. Emma orslaryň özü şäherde ýaşady, gowy durmuşda ýaşady. Bilmedim 6 saatmy, 8 saatmy işine dik geletdi. Akşamlarına padezine çykyp oturatdylar. Gürrüňini edip, onu bunu edip, çağalarynyň ýanynda agyr iş etmekdi. Sağlıklı yaşadılar. Bizim öz halkımız olsa Türkmenimiz diňe gara işte işlep şo durmuş hem gow durmuş diýerlerde. Şu gözünün öňünde
gowy ýaşayan ýa-ni şäherde ýaşap öýüniň içinde banyasy, tualeti bar meselemde. Kışın yazın soğuğa çıkmayın rahat durmuşda yaşadı. Şonu gören yok da özünün gara işini ortaya sokup bizim yaşlarımız hem şonu sokuturlar da. Hem neme meselem neyle arada bir video çıktı da önümden. Yani motorda uruş dördünün SSR'in bayrağını aylantırıp yerlerde. Sonra seyredik. Bu ne mi demek oladı mesela? Bu gönden gönü Orsun aşağında yaşayalım, Ors imperiyanın aşağında yaşayalım, biz şolar sömürsün diýdiği boludyr. Her gün gözünün önünden geçirip, şonu mesela, şoň ýaly zatlary ýa şoň ýaly sözleri aýdyp, bizim ýaşlarymyzyň öňünden şo zatlary aýdyp, gönüden gönü dönüklik edil oturda bizim halkymyza. Bizim meselem geleceğimizi, yaşlarımızın geleceğini o başka bir millet ya başka bir imperiya çözsün, olar karar versin. Siz öz geleceğinizi elinize alman diýdiği bolup. Bak sen garaşsız yurttun ha. Bir taraf yurttun. Nem için o zatları ýaýradyp ýörler. Bu gönden göne dönüklük diýjek bolýan men. Häzirlikçe açacaklarmışlardan ibaret. Sağ olun. Böyle sağ olasın kardeş. Ferhat kardeş. Buyur söz gereksin ki. Oğlum sözlerine kardeşler. Doğatı doğru sözler aytti. Arslan kardeşimiz. Türkmen her zaman kul olmağa tainna. Sebebi uydurmuşta hiç vakit yaşamadık. Güdillil. Ne 70'li ya da 70'ler 1860 yıllarına yem Orspedi baskınadık geliyor. 800 yılda Göktepe'nin karşı gün işine giriyorlar da ondan sonra bittiler ol. Dün onun 1860 yıllarına uçup gelen 150 yıl uğrak vakitleri bolşulukta da hiç Türk göndermişi goğur gülalolukta bolşulukta yaşap koranova. Ondan sonra ortaorunu havi ötederdi. Näme ortaorunu işi wadi adam bolsa kenem bolsa aýlary wadi hem adamdan var. Yani onu alsam bunu alsam diyen fikri yoktu. Ya maşinim fikri yoktu. Onu yiyem bunu yiyem. Şol doňat diýilýärdi bir wagtlar doňat. Şo iýje bolsa Türkmen iýje bolsa garyndak bolsa biram öý bolsa şoňa baý. But men bagtda diýip ýaşarlar. Şoňa durmuşy ýaşatdylar da. Türkmen hiç işletdi durmuşda ýaşatmadylar. Gowy Şo wagtlarym Ýewropada ýurtlary oňat ýaşapdylar. Şonu gören oklar. Gürkeden oklar. Onu görýän aýdyň adamlarym ýok edýärler. Näsani adyňlamy ýok edildi. Aýdylman dilmen. Sähälden çykyp goş güdüp şahyr goş güdüp başlasa ýa teleradiolarda hakykat aýdyp başlasa öldürýärler. Ya etaşdan açdy ýa-da maşyn kakdy. Şo aýdyň adamlar şolar. Her zaman Türkmenin aýdyň adamlaryny öňe gitjek. Döwlet derejesinde haýurdy dolandyryp biljek. Öňe gitip biljek adamlar her zaman ýokrak gezdi. Onu kim ýokrak gezdi? Rus imperiýasy ýokrak gezdi. Ruslar. Ýene de şol Rus döwrüne ujak gelerde Ors döwrüni. Ors döwrü işşek gelişen, işşek gali. İşleňinden öňe atlan. İşleňinden öňe. Bolýdym. Ya işim batdy. İşiňe de potrot sen. Şonu goýja da hot derýärdi, aýlyk görýärdi. Onu işşek gelişejediler, işşek gali. Ve ayarlama, gıylama, icam aýdýar-da gıydawatlary gışta da tutýardyk diýär gışta. Pakistan gışta onu şonu gidemede buduňa çenli çümükke jedi aýdyň. Ädikden gonjuna suw içine girýärdi. Şo sebäpler sowukdy. Jolk. Häzir aýaga bar ýa. Ýürem bilen ok. Doğrudan ýörýär. Ilçenlilerini apı kurorda urdu, ile urdu. Asıl şu Türkiye'de, Avrupa götürdü. 70 yaşındaki adamlar. Ne ýaşa? Ne ýaly gezýär sağlıgy?
Trump. Sizin näşinde o prezident bolupýar? Trump bileki Biden. Sizin näşinde? Prezident. Häzir biziň sizin näşilemeli günýürdi porano günü. Günýürdi porano. Egilip ters ýöräpdir. Akyl pikirem o daşalon. Masalan Russiýany öldürenden sebebi näli? Russiýa häzir Türkmenistan garaşsyzlygyny 90 ýyl garaşsyzlyk däl. 90 ýylları ýene-de şol orta öldürmek üçin Türk halakyny közäp berler. Kim etdiýanym Ors etdirýanym. Nämemiş? Ors gowmuş. Şol täze aýdyň Türkmenistan ileriledi, öňe gidip biljek Ýewropa derejesinde. Onlaryň baý derejäge kiçik adamlary, öňe kiçik adamlary ýoklap gediler. Aýdyň adamlary. Ine Gaýt Atabaýew, Nezarbaýew Takyp. Şolar näme üçin öldürüli? Haýurdyň öňe gidjegini. Öňe gidjek. Ýurt derejesinde üstü adamlary Ors imperiýasy öldürýär şonu. Onlara arada gördük. Bu İlhan. Ayetlerdimde kinodan çıkardılar İlhan'ın. Şonu İlhan'ı bir insan kadam yani ağrıysa gaçak göçük değil. Namad adam bir nur kocu görkediyorlar aslında olan adam ne işler. Bu adam değil ol. Şu kino çıkanla efiri verilen kino televizyonun altı mı çoğuluğu barıptır. Yalkı jurnalistin anna nemen anna. Senarist. Kino rejissörün anna. Men atam bunlardan değil. Ne için beyttiniz? Deyiptirdi. Gatay özü günüte ağrayla adam. İdi ile. Hannar. Adam eken. Bunun yankı rejissör dedi. Biliyat yani bolonok. Rusya şey deydi bir de. Şeyle buyruk var. Şunu görkezmeli. Hakiki yüzünü görkezmeliler. Hakiki yüzünü görkezse oradan kuytatçıya da. Orta her zaman bize Türkmenistan'a Orta Azya. Diğer Türkmenistan'a Orta Azya ağırlıktıracak. Kulları takacak. Yerden pağıtan alıp pağıtada da pul yok mu? Anlardan nevdin gadın edip batirsen. Nevdin gadın. Gidjanattan seyret. Pağıtan ne yapayım pağıtan? Burayda bu nevd gadın, burayda Türkmenistan'ın burayda çıkan nevd gadın pulu sen 5 yıllık yiyecek pağıtan pulu oluyor. Şu derecede görüyor musun? O zaman sana kamadan mılar tedece, ulmaşinin mılar, himmadın mılar? Pağıtanın üstünü. Pağıtektir yerleme sahanına çıkardılar. Pağıta var yeri zahiliyen ya. Pağıtekin ekmeller pağıtan. Pağıta bizim yerlemede bolonok. Buğday pağıta. Şondan şu üzüm eksen peydayla üzüm. Üzüm eksen peydayla pağıtadan. Pağıta yerin sahanına çıkarıyor. Häzirinde şu at bark götürüp sana ne ýaly? Şol orta ornak suwurup edilen atlar häzirem weýwas patir yerleri. Bitenok. Näme tamamna şol orta ornu paýdadyp suwurtdyra ýeriň bar güýjüni alırlar. Häzirem aýsana diýken gadran gassam şoňa şol. Gassam şoňa. Pağıtay biziň yerimiz pağıtan yeri däl. Pağıtan yeri däl biziň yerimiz. Şu aýtjakdym kardeşler. Yeni sünnetlerin. Öyle. Respublikany yani Türkmenistan şu wagtky Türkmenistan Respublika hökmünde kurunan adamlar Nezarbaýew Takyp, Gaýt Atabaýew we onuň näme ýandaş eňdeş ýoldaşlary. Ýatlak dogry. Arslan kardeş buyur. Sağ olun. Gen zatlar hazır aklımdan geldi geçti. Şu Eziz Hanım yankı düşman dönük yankı namart adam edip görkezecek ol yerlerde. Yine
kim bilsin o düşmandan Orsdan goralmak üçün mesela İngilizlerden diyelim yarak istedi, kömek soradı da mesela goranmak üçün. Bize olsa olara İngilizlere dönüklük etti. İngilizlere yan bastı, dönüklük etti diyecek oluyorlar da mesela. Durkanı İngiliz'e yan basıp dönüklük eden olsa orsa yan basanlar bular dönüklüğe girmeyer mi? Ya orası go deyip görenler şu inki gece gündüz. Ya orsun aşağında yaşal deyip görenler olar dönüge girmeyer mi mesela? Olar dönük hasaplanmayar mı? Olar hem dönük hasaplanıyor. O tayda ya dönük hasaplanmadı. Onu hasaplantırdılar diyecek olayan o yasama hemmesi. Ondan sonra kardeşler sizden sorayım da sizin öyünüzde mesela biz üçümüz hem Esser'in adamı da Esser dövründe de olan adamlar. Öylerinizde de maşın telefon vardı mı mesela? Parha Merdam kardeş sizlerde. Yoktu. Yok edip yoktu. O. Indi şu tayda diyecek olatanım her bugün hemen seyredin bizim öyümüzde internet yoktur. İkisi aynı bir zattır diyecek olaturan zadım da. Ne için bu bilimden uzaklaştır oturlar da bizi. Östürmediler. Ben önkü yaş ketli adamlardan sorayan da sen kansısa bilen mi deyip sorayan. O ne mi deyip sorayan. Birisi doğru geldi. O bilen dedi. Nereden bilen sen biz okadık dedi. Son durdum soradım. Haysi mektepte okadın diysem Rus mektepte dedi. Seyredin. Türkmenlerimizden sorayan kansısa okadınız mı diysem o ne mi deyip soruyorlar. Yaşı ulular şolar. Yani şolar bize bugün orası da öyle govuttu diye oturlar. Öz hakkını, hukukunu hiç sadı bilmedik adamlar gelip orası da öyle govuttu diyorlar. Kara işverenine govu diyordur. Şimdi şu tayda aldanman diyecek olan da ya inanman illeşler. Sorap görün özünüze. İnanmasanız denep görün şolardan. Konstitusyon eme, hak hukuk budatları bilerdiler mi? Yok dedin ya kara işini bilerdiler. Şimdi şu bize orası da öyle govuttu deyip yani orası imperiyanın aşağına sokutanlar. Şular gönden gönü bizim geleceğimize yani yaş nesillerimizin ömrünü şolar çözsün, şolar hasaplasın. Şoların eline berin deydiği olutur ildeşler. Tamam. Hazırlıkça cemledim sağ olun. Böyle tamam. Rahat kardeş. Buyur. Oğlum sözlerinize. Şol uyan adamlar var ha. Şol orta uğruna yaşap, şol bulunukta yaşap ben vakitini. Şol adamı yakıdıp Avrupa'da yaşatsan, Avrupa hat o gidin getirsen de bir yerde yaşap olmaz diyer. Şol adamlardan Avrupa'ya gidip yaşatsan bir ilali, sonra gidin getirsen yaşap bilmeye. Türkmen sana şol. Şu derecede. Türkmen hiç ilişkili durmuşta yaşamadık. Üvörtüler. Ünküdür. Ayarla onamada eceleme mamalamada o Pahta meydanına doğup durlar. Pahta meydanına çağa doğuran o. Ya şunun çağa doğru bir yeni Pahta'ya mı çıkanlar. Tamam. Hayda etsinler. Yalanam orada. İra arasında gurrum vardır. Hakikati yol yok her zamanım. Aydın adamlara yol yok. Yine tapara kardeşim tapara ayara. Kakası bakış ağa. Jurnalist tekin jurnalist. Çünkü ilk gece tapayadan havari yayınlanmandır. Havari verilmeyendir de. Şu ünlü durup dur nem yakılıptır diye. İşin ortasına, kovulun ortasına üzüp kitapların defterlerini yakıptırlar. Şu kitap bu tarih ol. Şu kitaplarda tarih var. Şu için yakkalır onu. Şu kitaplarda yazılan o ne emetti, bu ne emetti, kim ne emetti, niye ne em oldu. O taparan kakası taparadan has nimete yitedir ol. Güçlüler ol. Hakikatları yazıp gidenler ol. Şu da ortaya çıkmasın deyip hükümet kitabını yaktırıyor. Bildiler o ne açık kitap var. O jurnalist olsa, köpek kan olsa
Kim bilir, buraya odasoň duşuna biblioteka durar, kitapxana durar. Şu yüzümüz, hükümetin ne bir hükümet yakka şonu. Keyfine yakan oklar. Ýa, Şu altıkça şolar, kardeşler. bolýar. Sözi Arslan kardeşe. Sağ olun. Uzun tutmayın. Tutacak değil neme. Şu yankı aradaki TikTok'ta önümden çıkan yankı Kızıl Baydak aylantıp yönelleri ait. Üstünde durup geçesim gel oturanda. Seyredin. Şolar bizim önümüzden neme için geçir oturlar. Yankı halkımızı gözünün önünden geçirip gayta bunu kulağından ayttırıp eşittirip bir başka imperiyanın açarına sokacak oturlar da bize yine de. Şu tayda aydasım yaratan yeri hani bularda devlet kuruluşu bardı. Hani bular garaşsızdı, bir taraftılar. Bu zatlar bunun devlet kuruluşu bar olsa devlet kuruluşuna ziyan yetir oturan. Bu gönden gün dönüklük deyip hani bunu 25 yıl türmeye basanı. O TikTok'ta her bir gün gezip yiyor. Neçe gün oldu. Yan bir girip seyrettim bağırırken, entegem duranken. O yolun kırağında yolu yamadım deyip çağlar elini serip duran çağların videosunu der TikTok'tan udalet edilir de böyle videoların hem için TikTok'tan der ayrılmaya. Onun aşağıya bağır komentaryadan doldurup dururlar da. Ay neme naşı Çarruski Rebeta zaten bol bir topar komentaryalardan doldurupdular. Hani sizin 25 yıl türmeye basanınız yurda dönüklük edil otana, o garaşsızlığınıza dönüklük edil otana. O geleceğimizi, bizim nesillerimizin geleceğini başka bir milletin mi diyeyim ya imperiyanın aşağına sokar yalı onu sokmaya karar mı ya razılık verir yalı sen kim? Sağ olun. Ýa, nerden hukuky edinýän diýip. Bolýar. Sağ olun. Karat kardeş buyur. Sağ olun, sözleriniz için. Bu da atlar yara, anlardan yürütüle edilýär-de. Edilýär ne yapçı, gene ben düşündürüm onça aytsam. Orsiýet, Ukraina uruş batır. Adam tani yok, adam yeten o. Her bir sen bir günlük bir ilk reklamı geldi, halk neye geldi, halk neye tepki veriyor şimdi. Kulluyam kullan okmuş, aslında kıymış bir şey ediyorlar. Ama bu bir başıma çıktan sonra barvat 2010 yılı mümkün jillamy o ideyse sonra olsa Ukraina'nın şehrine Rus pasportunu paylaştılar. Ýa, Sonra o oradan Ukrayna'nın haberim yok. Ukrayna'nın haberi yok. Bilen yoktur öyle. Hüviyetlerini bir de orta veşecekti. Didirip öldürüp. Türk bunun içinde de vardır ama yalakalar. Her da koşul orta gün uruşu gidiyen uruşu. Adam eten o. Kalbasına. Mestrapa adam eten o. Gün uruşu gidiyorlar. Ne yapayım seni? Reklam ediyorlar. Sonra öz milletin koşullu değil mi o için? Halk sonra orta durma için ama damada kötü kediler de halkı. Kat kötü edilir. Halk biraz işletli yatlamazdı. Tozun cillan son. Öyle hiç yaşatmadılar Türkmen'i. Çünkü halkına düşmancılık, ömrünü görün düşmancılık halkına. Hiç yeri halkım diyen, iyilim günüm diyen baştan gelmedi. Geçen Türkmen'in arka önüne, Türkmen'in ecedini ne yemedin yani. Bunlar mı da olmuyor. Türkmen'in zaten. Şu Türkmen'in verenler sor. Şu an oturan var. Ben var kadın Türkmen'in neler sor. Olur tamam oğlum. Olur sor. türkmen bolanda da ahlak ýok bolsa, hemen aptal ýa-da
veya derler bolacak Türkmen olanda näme? Arslan kardeş buyur söylesen. O yerim elim kaldırdım uzun tutacak deldi başlanlar neme. Önemli değil Türkmen bolsun bolmasın emma doğulan toprağın var ha senin. Sen şu doğulan yurdunda yankı eneden doğulan vaktin şu toprağı koramalı ya sen. Şu yurdun adamı ya sen. Ene toprak yene neme diyenler. Kim bolanda neme? O tapo yok ben şu taynatacak oldum. Bir indi hazır şu Ukrayna'da deyip aydıp geçen yerine kardeşim para hadın. Fırsat aklıma geldi. Şunu koşayım da seyredin. Şu 2014 yılda Ukrayna'nın basıp aldı da yankı nemesini iki elini Kırım'ı yenenlerini Donbass'ı, Donetsk, Lugansk'ını. Indi bizde de seyredip otursan 2015'te dolarlar kımmatlap başladı. Dolar kımmatlap başladı. 2016'ya gelende umuman banklar kesti vermeyini koydu. İldeşler yadınızda olsa bir 10 yıl geçenle izinize seyredin görünüp durandır. Biz Orsun yankı imperiyasının sömürgesinin altındadığımız. Nem için berli oturan dolar yankı halka berli oturan dolar kısıldı. Nem için kımmatlanıldı. Hasta kesildi. Sonuna gelende 2017'deki hiç banklar dolar vermedi. Indi Şotay'da gönüden gönü bizim bar pulumuz yankı Urş'a gidip başlayanın sultnaması diyecek ol otelinde. Şu gaz her büyünem gidi otur. Hatta möçberiyem ulalandır. Helem dowama edir. Emma nem için o pullar nire gidotir? İldeşler. Ana o Orsiye'de gidoturan. Kremlin'e gidoturan diyecek olayım da. Şolan sömürgesindemiz. Indi goğu durmuş yaşayanınız mı şu? Biraz bir kritik fikirlenmeyi başaralım ya öğrenelim ildeşler. Aldanmayalım da gözümüzün önünden kızıl bayrak geçirene ya bir ovadan söz sözleyene. Sağ olun cemledim. Öyle tamam. Ya kardeşler. Hı hı. Kardeşler alacak mı? Buyur. Ya şu oğlum söylüyorsunuz için. Bu Türkmen var ha. Ukrayna orası ne yapsın Rusya diysen de şunu doğru bilen ok. Yurt içindekiler. Hiç doğru bilen ok şunu. O ne yapayım tanıya? Ben derler. O 40 kaçta kuruştu. Önünden çörek kılıç çıkanlar diye neymişsin? Hı. Şöyle tanıya. Aslında olarak değil. Aslında o öz karşılığı için, öz açtık için çıkıyor. Aslında Türk bunu bir şey uğraşmalı. Özü uğraşmalı, gada uğraşmalı. Hem bizim uğraşmalı. Aslında orta karşı. Orta bizim hama sıfırdı, hamadı. Orta sebepten şey edip yaşayıp gördün hadi. Başkalarından ayrı. Yurttaşından. Her hocalıktan bir adam, iki adam da yurttaşından hadi. Başkalarının bir ağadı. Özünü de öterdin ha. Birini övüp gördün, orta. O ne yapışını ya? Düşünün ha, analiz edip görün. Ne yapışı beceriler? Fikirlenip görün. Ödün kulçuluğu arayacak koyalım. Hüvüstüre, kulçuluğu. Orasını kul edip aklaya. Her zamanım kul, yine de kul edecek koyalım. Birlikten yine kul edin mümkün. Mümkün döneme. Mümkün dönemeter ortadan ne? Birlik, mümkün dönemeter. Öngündürak karşınadan, bolarak yerden neler yerine mi yoktu? Yerine mi sanan çıktın? Öngüne şol, hağıta ekintikinin olayadı. İnno hağıtan bitmez. Bu döngü bitmez. Yerine sanan çıktı. Ne bitkadına öngün bölün ok, hederen bölün ok. Onu hasta görmürdün. Her yakka oturacak adın mı? Olum kesiler. Ortalı birlikten. Ortadan oynamanı bilyendireceğim. Singilindeki mi alımı o şey iler. Fidanlarımıza gelmez ortama. Fidanlarımıza gelmez singanına. Türkiye'ye gelin o. Alacak kol. Öyle alacaklar. Türk'ün halkı kulu olmanı hüvütle kenne kulu olma. Madama birinin buyruğunun aşağına yaşayacak kol ya. Alıştırıptırlar da 150 yıl beri. Tamam.
içmeden aýdyň adamlary ýoklugyň şeýle bolýardy. Önüm öz elimi etdiler. Türkmenin eli bilen. Taşlardan gelip içmelerini onu içmeden ok. Türkmenin öz eli bilen. Öz cahiller bilen. Elini yaşmattırıp nimet ettirip böyle da cahiller, satlık. Portopa satlık. Sağ olun kardeşler. Benden bu Böyle sağ olun. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi aýtdyňyz kardeşler. Yurttaşlar da öyle paylaştık. Benim azıcık boş geçeyim. Şu tema boyunca 20. asırın başlarında yaşap geçen ömrünem yani bir gümürtük ýagdaýda ömür kesilen bir aýdyňymız bar da Hömmetguli Atabaýew diýer. 33 ýaşynda bir kellary bilen bir onuň içinde ýogaldy. Ay jan berdi. Verilýän ýazgysy bar da tarihden. Tapasagdyň adam, aýdyň adam, akly ýerindäki adam nädip bir onuň içinde birden kellary ýogaldy. Şo ýyllar köp aýdyňlarymyz ýogadypdyr da bilen. Birini atwalýarlar, birini sowa atwalýarlar diýişýärler. Indi şol Muhammed Guli Atabaýewiň bir sözi bar. Öwrenmek garny doýurmakdan has önemlidir diýär. Onda indi şo näme üçin ätleýär men şol Muhammed Guli Atabaýewiň sözlerini ine ben şöyle ortalykda bir söz ýörýär-de, Türkmenden adam bolmaz. Oňa başarýan işi ýok diýip. Yani injineri ýok bolan, önüm öndürjisi ýok, bilmedim alymy ýok, güýçli ýazjysy ýok, jurnalisti ýok. Näme üçin ýok-da ýok bolupdy. Ine ýurdun aýdyňlary öz ýurdunyň yerli aýdyňlary diýip aýdýan jurnalisti, ondan soň alymy, bir önüm öndürjisi, yerli baýlar yani önüm öndürüp halkyna önüm hödürleýän ýa ýurtdaşyna çykarýan ýa-da ýanky ilmi nemeler, teknologiýadan ösdürip bilýän alymlar. Näşeler bir halkyň içinde näçe kän bolsa ýa-da belli bir san bolan nädende de halkyň milli duýgusyny goýup saklap durýan neme bolýar, gatlap bolýar aýdyňar. Şonuň üçin Rus imperiýasy Türkmen topraklaryna gelenden bäri aýdyňlar ýok edip gelendir. Şonuň üçin hem orta ýanky söz çykýar. Türkmenden adam bar. Ondan soň Türkmen aýdyňlaryny ýok edýärler da Rus imperiýasy özünden getirýär aýdyň. Rus familýaly hemmeti ýa Ermeni familýasy. Ondan Türkmen özünde aýdyň ýok, görüldi, görýärli, özenler ýaly, eýe çykar ýaly, gurur duýar ýaly nemesi ýok da aýdyňlar. Ondan başgalaryň nemesine aýdyňlaryna getirip berilen aýdyňlara neme diýerler? Islegli bolýarlar ýurtdaşyna. Şonuň üçin şöyle bir düşünje otyp ýurdun içinde biziň ýurt oňmaýar, biziň ýurt Türkmen adam bolmaýarlar. Ondan halkyň gözi ya Russiýada, ya Türkiýede, ya nemede, Ýewropada, ya Amerikada, yani uzakda. Özünden uzaklaşdyrýarlar. Bunu bu ýagdaý ýörüýse diýerler. Şonuň üçin hem ýani araky mediadaky ýaýran Sovet Soýuzynyň baýdagy bardyr, Gyzyl baýda. Şonu ýörüýse halkyň arasyna ýörüýse aýlaýarlar diýip, ýani halka ýörüýse görkezýärler diýip düşünýärde. Yani Soýuz bowdy, aile kullugymyz, işi güýjümiz bardy, üýimiz bardy, öz ýurdumyzda işleýärdik. Şonuň ýaly düşünjeler köremek üçin de. Ondan soň ýöne ol adamlar, ýani Soýuz döwründe ýaşayan adamlar bilen oklara seniň milletçilik duýgusyny oýurup bilen şahýeриň ýok edildi. Önüm öndürüp biljek.
adamlaryň ýok edildi. Reforma getirip ýurdun içinde bir ýurdun eme ösme, ýani ýurdu östürüp dünýä derejesi bilen, ýani dünýä bilen gatnaşmana serpiljek reformatorlaryň ýurtdaşyna gowuldy, belli bir böregi ýok edildi. Hukukçylaryň ýok edildi. Onuň halk bilen nokta, öwredilmedik halk bolan diňe gözü görýän nemet ýani beýin bilen işledik, öwredilmedik-de. Şoň üçin hem ol haýır döwür gowum kady. Onuň ştaýdy bir zat bar, ene soňky döwürden aýdyňlar bar, ene Milli Halat Etjik Komitetiniň gurujularynyň biri bolan Erdem Muhammedow ýani temine hökmünde sanalýar ýurdun içinde, ýurdun daşynda-da. Ondan soň ýene-de şo komitetiň Milli Halat Etjik Komitetiniň agzasy Umedejan Bekjan. Hukuk boýunça ýaşalyň, konstitusiýada boýunça ýaşalyň diýip Umedejan köp aýdyp geldi halka görüldi bolup geldi. Hak hukuk bilen ýaşalanda adalet gelýändir, konstitusiýa bilen ýaşalanda döwlet guruluşy bolýandygyny köp aýdyp geldi. Indi Merdam Muhammedow geçen ýyl oglak açdylar ýurdun içine. Halkyň dilini aýdykda. Ene ýakyrymda adamlar näme üçin şolaryň garşysyna çykýarlar? Näme üçin biz Rossiýa ýa-da başga döwlet ýurtlara näme etmeli? Ýapjak bolmaly diýip aýdy. Näme üçin olar bize gowdurmuş getirmeli? Biziň öz akylly adamlarymyz, öz reformatorlarymyz ýokmy? Bar. Ýöne ýaňa mabella geçdiler kardeşler. Biz Rus imperiýasynyň ýani şu wagtky Rossiýa diýip adlandyrylýan ýurdun bu Rossiýa Federasiýasynyň nemeti golasyndaky bir ýurt diýip aýdy. Döwlet diýsem ýalňyş bolar. Şonuň üçin yerli milli duýgy oýanmaly däl. Türkmen özünden geçmeli, naçar bolmaly, ýani nalaja diýen bir söz bardyr. Näme berseler iýmeli, bermeseler gömülip oturmaly, sesin çykar. Öz akylymyz bar biziň. Näme üçin biz ýani gaýtymyzly Ýewropada ýaşamak islemedik, Rossiýada ýaşamak islemedik. Näme üçin Türkiýede ýaşamak islemedik? Näme üçin biz öz topraklarymyzda ýaşap bilemedik? Näme üçin biziň topraklarymyz kärende? Näme üçin biz şahsiýetçilige geçendik? Näme üçin bizde önümçilik öňünde? Biziň hem türkmeniň hem akly hiç bir ýurdun halkyndaky aklyndan pes derejede däl. İşini başaryan adamlar bar. Reform edip biljek, halkyma bolsun diýip, halka görelde bolup geljek, ýani halkyma öwretimli, ýani öwrenen halk edip ýetirip biljek. Hukuk döwletini gurup biljek, ýani hukuk döwletde ýaşamana terge berip biljek. Bara bizlerde de. Rossiýa özenip ýa-da olaryň ýene bir guberniyasy bolmak bize gerekkä. Ene şol mediadaky Kızılca Baýdagyň aňyrsyndaky nähili baýdy, aňyrsyndaky oturan sözlermi, düşünjelermi, ben şöýlerek düşünýär da. Ýani kardeşlerim geçdi. Ýurtdaşlarym sinesinler, düşünsinler. Logika boýunça, ýani many çykarmak boýunça özlerini geliştirip daş döwrümizde bolup duran oýunlara sinetip görsinler. Aşakda ýazylışda öz düşünjelerini ýazsynlar. Belki has gelişen düşünjeler bardyr, has bir ütüş fikirler bardyr. Ýok, tankyd etjek diýseler, mertebe, adam mertebesine değinmen tankyd etmediler. Şöýlerek kardeşler, bugünkü tema üçin wagt aýryp geleniňiz üçin ýurtdaş hökmünde ýurduňyzyň öňünde
wezipäňiz ýani borjuňyzy ýerine getirýäňiz üçin Taňry ýarkasyn. Oğuz eli esen bolsun. Sag bolun kardeş.